Türkmenistan bütün dünya bankından 20 milyon Amerikan dollaryny kardalar. Bu arada 16-njy ýylda geçirilen hökümet meclisinde habar berildi. Bu habar paýtagy Taşkabadda we Sewitlerde sanjym çäherleriniň öňkülerine garaganda has güýçlendirilen wagtyna gabat geldi. Şol wagtda Türkmenistan koronavirusdan ölýänleriň köp duwaradaky resmi bolmadyk maglumatlara garamazdan ýurtda COVID-19 näsaglygynyň bardygyny resmi taýdan tasdiklamadyk az sanly ýurtlaryň biri bolmagyna galýar. Vice-premier Goloýda ykdysady bank we halkara maliýe gurumlary toplumuna gözegçilik edip başlan Serdar Berdimuhammedow meclisi bütün dünya bankyndan COVID-19'a garşy hereket etmek taslamasy boýunça tizleşdirilen tertipde 20 milyon Amerikan dollary meçhörüne kard almak alalaşygyna gelinendigini aýtdy. Halkara bankynyň geçirjek maliýe gollugy ýurtda global keselçiligiň öňüne almak üçin alınıp barylýan görüşi güýçlendirmäge kömek eder diýip hökümetçi Türkmen portal nesiri ýazýar. Şeýle-de bütün dünya bankynyň pandemiýa garşy durmak boýunça milli planyna belirlenen derwäz çäreleri durmuşa geçirmäge şol sanyny ilaty tewekkelçiliklerden habardar etmek, test barlyklaryny geçirmek mümkinçiliklerini giňeltmek, ýokunç keseliň ýaýramagynyň öňüne almak we onu garşdyrmak boýunça utgaşdyryş işlerine kömek etjekdi aýdylýar. Gurbanuly Berdimuhammedow Karbabatdaky degişli karara gol çekenine ýene bir gezek döwletiň COVID-19'a garşy durmak, Türkmenistanlylaryň saglygyny gorumak üçin ähli çäreni görjekdigini ýetdi. Kardalynyň ferişdeler koronavirus ýokunjunyň öňüne almak üçin zerur bolan abzarlary, derman ferişdelerini, lukmançylyk enjamlaryny, bu abzarlar üçin reaktiwler hemde tanjym etmek üçin şprisleri satyn almagy gönükdirler. Adatlygyň Aşgabatda kawarçylarynyň 16-njy ýylda beren maglumatyna görä, Türkmen paýtagtyny häzir allygyny tanjym işleri alınıp barylýar. Dün ýyl boýunça alynany eýýäm 2001 adama tanjym edildi. Kabul edişligi sagat 20 çenli udalypdylar. Odal beýle zat ýokdy. Tanjymlar gün örtany çenli tamam bolýardy. Inni günüň dowamyny bir näçe gezek geçirýärler diýip Aşgabatda kawarçylarymyzyň biri aýtdy. Ýene bir habarçymyz bolsa, paýtagtdaky poliklinikalarda 18 ýaşanlardan başlap hemme adama tanjym etmäge başlandyklaryny ilatyň tanjym etdirmek üçin işçen gelýänligini habar berdi. 15-nji ýylda ir sagat 10-na Türkmenabadda Kazandaky Türkmenistanlylar alyp gelen uçar gony. Ol adamlar diňe 16-njy ýylda ýerleşdirdiler. Olar şoňa çenli daşarda taklap analiz aldylar diýip Adatlygyň ýene bir habarçysy habar berdi. Ol Kazandan gelen adamlaryň bilet üçin 6000 manatdan pul töländiklerini, bu geçen wagtyň içinde olaryň naharlanmagyny, ýolagçylaryň ähliniň halyn gaçanlygyny hem sözüne goşdy. Şu aralykda habarçylarymyz maska giýmekdiginiň has güýçlendirilendigini, virus hadiselerini çalymdaş näsaglaryň görnetini köpelýänligini hem habar berýärler. Edarlaryň ählisinde araççylyk gözegçiligi güýçlendirildi. Girilgeleriň agdyny elini ýörüýtejesim bilen tämizlemeli, ayakkapylaryny klorlanan tryapka süpürmeli etdiler diýip habarçylar aýdýar. Şeýle-de ýolagçy awtobuslaryna adam sany köp bolsa, olaryň ýarsyny düşürip başladylar. Polisiýa ýollarda awtobuslar saklap, iki oturguşda bir adam oturmaly bir talap goýar. Bu talap ähli awtobusa degişli. Eger adam köp bolsa, hususy awtobuslardaky adamlarym, döwlet ulagyndaky ýolagçylarym ýarpy düşürilýär. Polisiýa işgärleriniň toporlary bazarlaryň duralgasynda durup awtobuslara bir gözegçilik edýärler. Bazara gelen ýolagçylar maskasy bolsa, desine gözegçilik edilýän awtobusa mindirýärler diýip Lewapda habarçymyz hem habar berdi. Mundan başga Farap etrawyny COVID-19 ýokuşanlaryň görnetini köpelenligi habar berilýär. Habarçymyzyň sözlerine görä, bu ýagdaý Farapdaky gümrükhanada ýerleşýän karantin zonasynda daşary ýurtdan gelen sportsmenleriň köpüsiniň virus näsä bolup çykmagy bilen bagly. Adatlyk radiosi häzirlikçe bu sportsmenleriň sany, haýsy ýurtdan we haçan gelenligi baradaky maglumatlary anyklap bilmedi. Şu aralykda ýokunç kesele garşy durmak tagarlalarynyň birden aşy güýçlendirilmegi bilen ýetip gelýän gurbanlygyň hem berk çäklendirmeler aslynda geçecekdigi ma'lum boldy. Mesjidler ýapyldy.
Owalarda ýaşullar hiç kimin sadaka bermelärligini, köp adam bolup üýşmelärligini her hozalga diýen ýaly habar berdiler. 18 ýaşdan 60 ýaşa çenli aralykda hem bir aýata tanjym edilýär. Hatta tanjym owa ýerlerinde hem güýçlenli diýip Lewapdaky habarçylarymyz aýtdy. Azatlygyň habarçylary virus ýokuşmalarynyň birinji we ikinji tolkunlary döwründe munyň ýaly berk polisiýa gödekçiliginiň bolmanyny, häzir hukuk goraýjy işgärleriň her satrykda diýen ýaly gödekçilikde duranlygyny, maskasyz iraýat görseler derrew saklap, awtobusa mindirip polisiýa bölümine alyp gidýänliklerini hem habar berýärler. Şu aralykda tebitleriň arasyndaky gatnaw gödekçilik hem has güýçlendirildi. Diňe test barlygyndan geçen adamlar beýleki tebitlere goýberler diýip habarçylarymyz aýdýar.